Türkmenistanda 10 martda yglan edilen ilk prezidentlik taýlawlaryna soňky taýýarlyklaryň görülýän wagty, adaty ýylatyň netijesi öňünden kesitdigi aýdylýan bu taýlawlara bir fark garaýandygy bellenilýär. Taýlawlar bilen bagly şu aýyň başynda möhletünden öň set berisligiň başlanmagy bilen häkimetler büdjetçileri tet bermäge mejbur edýärler. Yerli we halkary tinçler ýetip gelýän türkmen taýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogla geçirmek diýençi höküminde baha berýärler. Türkmenabadda saýlawlara güýçli taýýarlyk görülýär. Saýlaw участокlarynda 9 kandidatyň suratlary we terjime hallary çap edilen billboardlar ýerleşdirildi. Saýlaw участоklarynyň daş töwereginde mejburi ýowar geçirilýär. Ýan ýodalar, binalaryň haýatlary täzeden boýalýar. Polisiýa bu sewitleriň daş töwereginde giýje gündüz nowatçylyk çekýär. Diplewabın dolandyrys merkeziniň ýaşaýjylarynyň biri 8 martda yerli habarçymyza gurrun berdi. Mundan öň adatlyk yerli büdjetçileriň sultanda mugallimlaryň hem gapyma-gapy aýlanyp ýaşaýjylary taýlawlara çakyl katlaryny paýlaýandygy barada habar beripdi. Aşgabatda bu işleriň çäginde yerli resmiýetler taýlawlarda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowa tet bermeligi barada duýduryp başladylar. Häkimetler mejburi ýagdaýda adamlary ses bermäge çekçek bolýarlar. Paýtagtdaky ähli büdjetçilere öz ýakynlaryny saýlaw участоklaryna getirmeli barada duýdurýarlar. Ýogsa da işlerinden boşadyljak bilen haýbat atýarlar. Saýlaw çakylyk katlaryny paýlaýanlar saýlawlarda Kişi Berdimuhammedowa ses bermeligini hem aýdýarlar. Dip bu ýagdaýlary başdan geçiren Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň biri 8 martda habarçymyza aýtdy. Türkmen taýlaw resmiýetleriniň maglumatyna görä, ýurtda jemi 2618 taýlaw участоgy taýlandyrylypdyr. Şeýle de tet berişligi gözegçilik etmek üçin milli tinçlilerin 2726 sanyty hataba alınıpdyr. Köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda 10 fevralda yglan edilen bu taýlawlarda dalas edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň odalady kän isdilmedik beýlik 8 kandidatyň häzirki rejimiň tarapyny tutup çykyş edýändigi nazarda tutulup, aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen hiç bir taýlaw awraýly günwatar tinçlilere we hukuk toparlary tarapyndan hiç açan, erkin we adaletli taýlaw diýilip ikrar edilmedi. Habarçymyz ýylatyň ýokurky ýagdaýlary nazarda tutup, ýurdun syýasy durmuşyndaky bu möhüm waka bilen kän gyzyklanmaýandygyny hem belledi. Adamlar saýlawlar bilen asla gyzyklanmaýar diýsek ýalňyşmaz. Sebebi hemme zat öňünden belli. Adamlaryň häzir esasy aladasy günnelik çöregini tapmak bolupdy. Mundan başga da adamlar öz howpsuzlygynyň howatyr edip saýlawlar umuman islenlik syýasy mesele barada dymanyny gowurýarlar. Dip Aşgabatly tinçlilerin biri anonimlik sertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesek dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw rejimli ýurtlarynyň biri Türkmenistanda häkimetler başga sultanda tanqidi pikirlere hem ýol bermeýärler. Hukuk toparlary etaty azatlyklary gödek tepelemekde tanqidlenýän ýurtda özge pikirleriň depdine temidilýändigine hem üns çekýärler. Lewatda habarçylarymyz ýurdun Gündoğur welaýatynda hem ýyla darasynda prezident taýlawlaryna gyzyklanmanyň tas ýokdugyny tasdiklaýarlar. Saýlaw çakylyklaryny paýlamaga mejbur edilen muallimlaryň birinden dalaşýarlar kim diýip soranmyzda, ol hiç taýdy bilmeýärin. Degişli saýlaw участоgyna baranňyzda şol ýerde bilersiňiz diýip jogap gaýtardy. Diýip Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň biri saýat bolan wakatyny gurrun berdi. Bellesek prezidentigi dalaşgärleriň arasyndan Kişi Berdimuhammedowdan galanynyň ady mundan öň ýurdun syýasy durmuşynda kän isdilmändi. Bu aralykda Türkmen döwlet medeniýeti dalaşgärleriň dogly terjime hallaryny we olaryň programmalaryny çap edip başlady. Türkmenistan kronikasy 7 martda ýurdun itaty gazetlerinde Serdar Berdimuhammedow bilen iltesikli maglumatlaryň çap bolandygyny, şeýle de resmi maglumatlardan çen tutulsa, Kişi Berdimuhammedowdan başga dalaşgärleriň syýasy karýerasynda göze görnüp duran üstünlikleriň ýokdugyny hem nyktady. Mundan başga da ähli dalaşgäriň ýurdun syýasy mediasynda ýurt baş tutanynyň şahsiýet kulturyny we onuň gazanyldy diýen üstünliklerini mahabatlandyrmak üçin peýdalanýan tekstlerine çalymdaş sözleri ulanýandyklaryny hem sinmese bolýar. Türkmenistanyň saýlaw resmiýetleriniň 8 martda beren maglumatyna görä, prezident saýlawlary boýunça öňünden ses bermek işleri dowam edip, 6 martdaky ýagdaýlara laýyklykda ýurt boýunça taýlawçylaryň 2,54% öňünden ses beripdir. Öňünden ses bermek 2 martda başlandy we 11 martda yerli wagt bilen saat 18:00-da tamamlanar. Türkiýanyň Istanbul şäherinde geçirilen reýtlerde neşe sowdasy bilen baglykda Türkmenistanyň 5 raýaty tutsak edildi. Bu barada Türk medeniýet serişdeleri 7 martda habar ýaýratdy.
Haberlerine Kotkom neşrinin maglumatlaryna görä Kağıthane Etraf Polisiýa Müdürlüğiniň işgärleri neşe maddalarının sowdasyny edýänlere garşy Hamidiýe sebitinde kesgitlenen 2 adrese reýd gurnudy. Reýdleriň netijesinde 250 gram geroin, ruhsatnamasy saklanýan ýarag, neşe sowdasynda gazanlandygy guman edilýän 9355 türk lirasy, bir sany neşe ölçeýiji teredi we bir sany mobil telefon ele salyndy. Maglumata görä geroin maddalary üçege asylan gitaranyň ve elektrik panelinin içinde ruhsatnamasy ýara bolsa towuklara ve horozlara berilmeli imit haltasından tapıldı. Reýdleriň geçirilen yerlerinde Gahrman A, Döwlet G, Öwliýaguly I, Çagyry H we Durmuş I atly Türkmenistanyň 5 raýaty tutsak edildi. Olar neşe ýa-da gyjyndyrjy maddalaryny öndürmekde we onuň sowdasyny etmekde aýplanyp hazyýete geçirildi diýilip Türk mediýasy habar berýär. Adatlyk radiosu Kağıthane Etraf Polisiýa Müdürlügi bilen telefon arkaly habarlaşyp türkmen raýatlarynyň ykbaly barada goşmaça maglumat almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 7 martda yerli wagt bilen saat 11:34 aralygynda eden synanşyklary netije bermedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda türkmenistanylaryň eklenç gözleginde iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkiýede türkmen migrantlarynyň ady bilen çykýan jenaýat habarlary ýygyderli çap edilýär. Diňe soňky bir aýyň dowamında Türk medeniýetinde türkmenistanylar bilen bagly 7 jenaýat habary çap edildi. Şolaryň 3-üsi neşe maddalarynyň sowdasy bilen ilteşikli boldy. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň 3 martda çap eden soňky maglumatlaryna görä, bu ýurtda 125 miňden gowrak türkmenistanlyk kanuny esasda ýaşaýar. Ýönetimçiler Türkiýede bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanylaryň sanynyň bu görkezijiden has ýokardygyny ynanýarlar. Türkmen hökümeti we media terişdeleri ne daşary ýurtlardaky türkmenistanylaryň sany, ne de olar bilen ilteşikli daşary ýurt medeniýet terişdelerinde çykýan habarlar barada açaçan çykyş edýärler. Synçylaryň käbiriniň pikiriçe türkmenleriň ýurdunyň daşynda baş goşýan jenaýatlary bir tarapdan öz aň düşünjeleri bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlar rejimiň halky pulsuz, işsiz we basyşda saklamagy, soň ol ýagdaýdan çykan adamlaryň täze durmuşda özüni orun tapmazlygy bilen baglanşykly bolup görünýär. Beýleki tarapdan soňky döwürde Türkiýede kyn şertlerde ýaşaýan we işleýän türkmenistanylaryň köpüsiniň pandemiýa aladalarynyň arasynda işlerini ýitirip ýurtlaryny hem dolanyp bilmän has agyr ýagdaýlara düşýändigi we Türkmenistanyň ilçhanalarynyň hiç bir kömek ýa goldaw alyp bilmeýändigi habar berilýär. Bu ýagdaýlar uğruny ýitiren, çykalgy gözleýän köp adamyň her hili hoply işlere baş goşmagyny hem getirýär diýip adatlyk bilen gürleşýän migrantlar aýdýar. 8 martda dünýäniň ençeme ýurdunda, şol sanda Türkmenistanda halkara denanlar güni bellenilýär. Bugün münasibetli 1-6 mart aralygynda Türkmenistanda aýal gyýlara prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyndan 60 manat möçberinde pul sowatlary gowşuryldy. Ýöne bu ýyl hem öý hojalykçy aýal gyýlar prezidentiň sowodundan mahrum galdylar. Döwlet medeniýetiniň habaryna görä bu pul sowody pensiýa we döwlet kömek puluny alýan aýal gyýlara eýçiliginiň görnüşine garamadan ähli kärhanalarda, edaralarda we guramalarda işleýän aýal gyýlara, ýokary kujaýlarynyň gelin gyýlaryna, mekteplerde okuyan we çağlar baglarynda terbiýelenýän gyýlara gowşuryldy. Bu sowgat öňki ýyllaryň tejribelerine laýyklykda öý hojalykçy aýal gyýlara, mektepde okumayan çağlar bagyna gatnamayan gyýlara, şeýle-de hususy kärhanalarda işleýän denanlara berilmeýär. Türkmenistanda dollaryň 2 bahasy bolup sowgat berilen 60 manat döwlet kursunda 17 dollardan gowrak, Garabadar bahasynda 3,5 dollara goly serişde bolýar. Döwlet başlygyny Berdimuhammedowyň halkara denanlar güni münasibetli gelin gyýlara iýeren gutlugynda ýurtda gelin gyýlaryň bilim almagy, hüner öwrenmegi, işlemegi, ilim bilen meşgullanmagy, eşretli durmuşda ýaşamak üçin döwlet tarapyndan ähli hukuklaryň hemde goldawlaryň berilýändigi we mümkinçilikleriň döredilýändigi aýdylýar. Ýöne Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan öý hojalykçy gelin gyýlar özleriniň ýene aly tutulandygyny aýdyp hökümetden göwnleriniň galandygyny aýdýarlar. Biz bu ýurdun gelin gyýlarynyň hatyryna goşulmaýarys. Işlemesen ýurdun öňünde gadrymyz bolmaýar. Biziň her keçejek göwnümiz bar. Bizim ýatlanyp geçsek begenerdik. Bizim şu ýurtda ýaşaýarys we şu ýurdun denanlary biziň hem ýurda goşandymyz bar. Diýip sowatsyz galan marly denanlaryň ençemesi anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky işsizligiň derejesi we onuň näçe götürümni aýal gyýlaryň emele getirýändigi barada takyk statistiki maglumatlary köpçülüge ýetirmeýär. Ýöne yerli synçylar ýurtdaky işsizleriň uly bölegini aýal gyýlaryň düzýändigini aýdýarlar. Şeýle-de habarçylarymyz ykdysady
ykysady kynçylyklaryň ýitileşmeginiň fonunda güzeran eklenji kynlaşan köp maşgalanyň gyzlaryna 8 mart bayram münasibetli berilen pul sowadynyň hasabyna adyk almaga synanşandygyny görse bolýandygyny hem habar berýärler. Mundan başga 7 martda prezident 8 we şondan köp çağany dünýä indiren enelere täze gurulan döwre bap öýleri sowat bermek barada karara gelendigini aýtdy. Ýöne resmi medeniýet döwlet başçysynyň bu kararynyň jikmejiklerini aýdynlaşdyrmady. Prezident şol güni köp çağaly enelere ene mähri diýen hormatly ady dakmak hakynda permana hem gol çekdi. Şol bir wagtda habarçylarymyz we türkmensanlaryň ençemesi bu sowatlary almak üçin raýatlaryň 4000-den 45000 manada çenli aralykda para bermeli bolýandygyny habar berdiler. Olaryň sözlerine görä ýurtda köp çağaly enelere bayrak gowşurmak üçin halkara dinanlar gününiň öňýany ýörüte sanawlary düzülýär. 4000 manat para beren aýallara telewizor gowşurulýar, şeýle-de olar medal bilen syýlaglanýar. Has köp mukdarda para beren adamlara 30 ýyl möhlet bilen jaý we medal gowşurulýar, şeýle-de olar döwlet telewiziýasynda görkezilýär diýip habarçymyz geçen ýylyň martynda gurrun beripdi. Adatlyň baýdalanlar barada türkmen häkimetlerinden şol sanda Mary velayet häkimliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary jogapsyz galýar. Türkmenistanda halkara dinanlar güni münasibetli aýal gyzlara pul sowadyny gowşurmak tejribesi ýurduň ozalky prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründe girdildi we häzirki prezident hem bu däwi dowam etdirýär.